Salam Sapar ağa, salam kadarlı vatandaşlar. Salam. Salam, oğlu çağırıyorsun, salam. İyileştir, selamun aleyküm. Buyur oğlu. Salam Sapar ağa, köpten versiz bilenem bir gurungdaşlığım edip bolanok, ekrana çıkıp bolanok, iş bilen, güç bilen başa gayra. Ay, şeylerek, durmuşum şeylerek oluyor. Oğlu çağırıyorsun. Durmuş şeyler. Sağlıklar ne el Sapar ağa? Sağlıklar kovuy, Hudağa şükür. Ne böyle? Sağlıklar qoğula versin. Indi şulanla bir yine de şu Türkmenistan barada bizim gelecek nesilimiz barada bir gurunga daýsak näil bolýar. Bor oğlu, bor. Yani, Men bir misal getirip başlaýyny. Men Türkmenistandan çykyp gaýtdym. Indi bir dolanyp barmaga da bir yerem galmady diýen ýaly hiç kimim galmady. Onuň bir tanışlar bardyram bolyn. Tanışlığım telefon onun bäri köp ýyl geçen soň telefon nomerleri da ady çalyşyp şeýdip ýaşok tanışlığın öý adresleri çalyşdymy gara ara kesildi diýseňem bolýar-da. Ondan şo bir 2 ýyl bärdir de şu siz bile tanışalım bäri YouTube'lara çykyp başlalym bäri bir 2 ýyl geçenlerde geçen bolsa. Onuň şol bir 5-6 aý öň Facebook'ta Türkmenler bilen şular ýaly gürleşip başladyk. Bir tanış tapyldy, soň ikinji tanış tapyldy şeýdi. Türkmenler bilen bir ara gatnaşyk başlady da. Messenger'in üstü bilen. Indi men bunu näme üçin aýdýan? Şol 90-njy ýyllaryň soňky çağlar köpler şu Facebook'da oturanyň ýaşy şu 30'dan ýokary 60 aralyk bolsa da meselem. Olan prosente geçireňde ýankylaň bir aglaby meçberi aýdaly 80-70% ýaşlar ýanky 25 bilen 45-50 ýaşyna aralykda da. Ulanýanlar şu Facebook'da. Olam ýurduň içindäki däli daşyna çykanlar. Indi men pikir edýän esli wagt bäri men adamlar bilen gürleşmäm soň bularyň bir pikirlerini öwrenmäm soň bir mentalitetlerini zaten öwrenmäm soň men şeýle bir pikir dörýärdi şol türkmenlere bir hili näýle aýtsam suwsan ýaly görýäňde şu türkmeniň öz türkmen dilinde gürleşeňde bir türkmen tapylsa şoňa bir begenip edil Türkmenistana baranyň ýaly özüň duýýaňda bir türkmen bilen gürleşseň şolar ýaly bir hili özümi duýýardym bir rus dilini aýdamada Nyabitaýmy ostrowa düşen ýaly bolýardym da hiç bir türkmen bilen gürleşemokdym köp ýyllar bäri. Ondan şu Facebook'dan tanış dälerim ýazyp başladylar da salam beýle gepini sözüni ýalan zatlaryny okuyan bolyn edil öňden bäri tanışýaly hiç medeniýet ýok da şo ýerde görünüp başlady da türkmenleriň 30 ýyllaky gelen derejesi men şol geçen ýyldan bäri bilýänne. Şonça wagtlap men bir gürleşmän ýörem soň meniň pikirimde näme tanış adamlar bilen şo sizli bir näme aýtsam hormatly, uwajenýeli gürleşilýär ka diýenne. Sizli tanamayan adamyňa dogrudan. O edep tertip ben berde bolşýarlar. Şonda men hayran galym. Maňa ýazýan atlaryň näýli gowumy ýagdaýlaň. Awaz fennip gürleşip başlaýarlar da. Tanamayan onu da aýal adama. Ondan menem bir kağıt gürleşýän bolyn bilip bolýar da näil derejede her ýazýan atlar şoňa meňdeş bolup gidip otur da menim diýen bu türkmenler şu 20-30 ýylyň içinde şu derejeye ýetaýdym ka diýen. İçinde bir normalny, bir edepli, tertipli gürleşip bilýän ýok da. Şu adını YouTube'a geldik bolyn, YouTube'da başladyk çykyp bolyn. Indi komentar ýazýanlar, ýanky ýazýanlar bar.
Olardan has beter ekeni. Şu Facebook'daki yazanlardan has beter eken. Öyle yani bir saat bunun kemine bilen bir gepleşik ettik de. Şimdi bizim yazgıyımızı ertir çıkar o bu atki çorlu. Sonra bir temanı koyduk. O büyük bir temaların biri. Mene köpten beri şu da attın tebevini, düğünü öğrenip gören adamda. O daşma çıkar mı tamam böyle içimden. O böyle bolmalı değil. Demediler de. Tebevi tam bu dereceye yetip bile nokta. Bu içindeki adamlar gören o. Yani normaldir ödük görür demeler var. Katlaşıp görenlerim gören o. Onu şu at ne getleşip görenlerim bir de demesinden duyuyor. Ne korku, yalan, o yine de başka da ne eylek bu adam nemesinde yani derecesinde kıyışıklık, yanlışlık bağ oldu. İm ulu nemen mektep oynuyordu. O mektep onun sadıga da çağ diyaslar gidiyen olsa ne showroom olur. Köpünün öyünlü terbiyelenen olsa başkalı nemesinden. İnni şu pedagog diyen adam o çağa neyem beriyenli, çağa da neyem olacağını o bilen adam olmalı tabii okunu oturup onun hüneri biz bilmeyen ders iş adam ya ekonomist ya yeni orada olur onun çöreği şola şunu bilmeyen orada çağın yanı var mı derler inni mektep ne Amerika'da hatta nemelerde yazılayanlar başlangıç mektepleri ya da okul neme sistemasını geçenler. Tiyatrat karşıyan oldu. Şu tayda elbet bilim değil. Bilim, ilim yok demek. Royalık türde geçenler. Ya Amerikan nemelerini demokrati var da zat var da kitapların nemeleri vardır. Okusan şu şey diyen hakikattir. Inni Türkmenistan'ın mektebini uç emliklerinden başlayıp teredik görün. O yani dokuzun yarına duvan ok bolundan yani patreni ya burada atlar bağ olsa yalan şu taydan başlıyor da. Daha dokuzun yarından başlıyor. Öyle davucu olsa davucu, muallim olsa muallimi yani muallimden yığınağına çenli. Yani kellesine giydiriyen tahyaları bilen yani Türkmen lügatlarına çenli. Yalanın bir formatı. O yalan çağa yalanı yaşlıktan öğrediyen olsa onun ömrü qarana şeyde olmalı. Şimdi şu adamlar biyune çağını dayılarlar. Onun ömürlerini atanakçı diyorlardı. Yani bedbahtlık ne şu taydan başlayadı. Şimdi o daşına gıyrıp bir ürünler vardır. Prezident ervet, neyme plan ervet. O ervet olur. O zatlar yok. Yönü şu yani muallimler vardır, mektep muallimleri. Onun karan olsun, rayon olsun, şu at ne Türkmençe neyme dileyen bilem yoktu. Şu oraya giderleri vardı. Ablan o diye, onun yani bilim ministerstvosu. Şoları yani şu günahkar dip bir diktatörümüz var. Diktatörler şolun yanına, şolun eden dağıtların yanına melek yalak oluyor. Yine mektebi alıp gör. Yani bir çıkılatın, 10 çıkılata çenli 1,5 milyon adam okuyandır çağa. 10 yılda şöyle kuturuya deysen 1,5 milyon. 20 yılda 3 milyon. 30 yılda 4,5 milyon çağın ömrünü köydürmek, bu bedelini ödep bilecek hey bir dat var mı ne? Şuları yakanda da
batanda da, atanda da şu da atları iyine kaytarıp olacak. Bu giden bir milletin düğünü, yönü, yani traktör bile tekillerini emir ettiler. Yani öldüren ortalar kovuyordu. Bunlar yönü canlar, görüp görün bir millet ettiler de bunlar. Ellerinde ne hüner var, ne kâr var, ne edebi, tertibi, o dünyanın nemesinde de bir adaptif de realak neme yağdaylarım yok da. Köpütünün. O yektik köprükten çıkan nemeler var, olur 1%'tir, 5%'tir, 10%'tir. Onun bulurdan bolon çağını eylek olmalı. O da onun gözünü getirip gör. Öyle. O. Yani ektiriyerler yani medyalar korku diyorlar diye de. Yok. Yalan. Gününü görme için ne diyen. Ben muallim olsam taşlar giderdim. Vicdanlı, namuslu neme olsam. Bolmayan olsa, bunun tersini bilen olsa, ben o tayda acelerin rolünü işlemem. Öz ifadede şunu alak. Etmeli ettirmeseler, bolmayan da demetmeden alın ardağıdı. O işinizden bir yerde tarayan ortadan şu tayını salın diye. O 2-3 tapar ben ardayadan yerlenmedi. Bir şayetler vardır, geçip göründür. Yani bu şunun alak. Aylığın statta. Entek Türkmen hakikat bilen yani tarih, yakıncak tarih bilen yüzleşmedi. Bu meselenin çözümünü bilmeyedir de. Ve problemani başka yerik koydukturuyorlar da. Onun ediyen adamlar ne taşınak adamlardır. Ne şu problemler ikimiz kaldırmalılar. Biz kârımızdan değil, hünerimizden değil. Bir de gerekli adam değiller. Bizim çağlarında muhtayip değiller. Ve dörücülük ne adamlar kaldırmalılar. Şu meselenin içinde adamlar kaldırmalı. Kaldırılan yeri 30 yılla. Kulağını eğilip mi? Bunlar yesafi demeyani problemani üstünü yapılacak oluyor ya başka ne mediliyor bunlar şu problemler üstüne barman başka gidecek yani dünyada kulak değil ya da şu kulaktaki nemeler bilen meşguller. Evet de adam. Bu milleti yok edilenle şehit ediliyor. Onu şu an bu adamlara akıl verip, deme verip, dödörü diyorlar da. Yok, o çağa kan belirleyen dağıt var. Alıp biliyor şunu. Böyle yaş geçen onu okudum da. Bunu ne var? Yani çağlar, ikinci, üçüncü klastaki çağlar taşar yurt dilini 6 ayda alıyorlar da. Bırakın. Yani 40 yaşındaki 2 yılda da alıp bilin o. 3 yılda da alın o. Her dövrün öz nemeti var. Bolmalı, almalı nemeleri. O çağa kan almadığın için 50 yaşında alıp bilesin yok. 30 yaşında alıp bilesin yok. Ne? Bu cinayetin in ulusudur. Yani minister Abradavani diyeyim. Hem diyeyim o adı. Şuları düşünün yok. Ne şu taydak bolun adamının ağıtlarını bilen Türkmen var mı? Adam çıkardı o içeride. Olur gürellere müydün oklar. O arası adam değişip göründür kendir olur. Halal adam deyip göründür bu adam. Siz bir milletin nesilini tüketirsiniz denin. Sizin yiyeceğiniz halal olur. Siz doğru kabul etmeliler hak meselesi. Şu tayda size yer yok. Ne? Bulun bulyan dadı. Yani Türkmen'in bir yervet nemesi var. Bunu akıl yetken Türkmen'in elbette bağdır onun. Yani çiçeklerini çıkaran oklar. O çiçeklerini çıkarmadılar ama yani beylek bu ne görkü diyenler var hani diktatör deyip. Şolordan mün etse yervettir. Onu çiçeklerini çıkarman oturun yani
cennete varan ödeyen. Böyle olmaz. Ne şu arada biraz gururluk ettik. Böyle bilmedim. Ben görüşüm jurnalak. Başkaça uğrayan adam ma olsa. Yok sizinki yanlış deyip bilir. O nämesin yanlış diyecek sapara görünüp durandadın. Men şonu diyene şu Facebook'lu mesela hani yöne yere misal getirmedim. Men hayran kaldım. Şonu men ine aydaly обществодан, yani Türkmen diýen обществодан bir üzülüp ayrılan bir bölük ýaly, bir aýratyn bir ada düşen ýaly boldum. Köp ýyllaň dowamynda onu şol täzeden türkmen diline begenip türkmen tapyldy diýip türkmenlerin bar ekeni Facebook'da diýip gen gördüm. Ondan bular bilen tanışıp gürleşip başladık, etdik. Onun tanıştık ya, on tanışlar çıktı. Enne olur hakik tanış dälem bolsa Facebook'da tanışdı. Onun şolon gürleşini ödün alıp başlaryny bir chatlara da girip söwüşip bir-biriniň üstünden agdyna gelende diýişip meniň zatlar görüp dipe saçym üçýärdi. Näme bular? Hey bir daşary urtda gürledýän ödlerini on biri Avustraliýada ýaşap gören, biri Afrikada, biri Taylandda, türkmenler de enne. O yurtta bu yurtta ýaşap gören daşary urtlara siňip gidipdirler. Ýöne bir ýere üýüşip türkmenleň grupalary bar da chatlary Facebook'da. Şo ýerde birine söwüşip agdynan gelene diýip şo ýerde birini akylly sırap, birini ýokary öňe çykjak bolup, birinin bassaşlyk edip menem aýdýan türkmenler bir-birini görende balla şeker bolup bir süýjük gatnaşmalar, süýjü bir hormatly bir-birine uwajenýaly urleşmeler bulan bolşdag näýli. Şunça ýyl 10 ýyl 15 ýyl daşary ýurtda ýaşaýan ýaşaýarlar ýazanlaryna görýän bularyň mentaliteti şu duruşuna galypdyr diýende men şonu gen gördüm. Ondan hasam gen göremdi şu Facebook nime YouTube'a girip chatlar edip başladyk ýazýan kommentarlarynyň indi hasam hayran galýan. Türkmen hiç agdy berip bolmandyr. Şol agdy bir bolup başlanan adamlara şeýle bulaşdyrmany ýa-ni ükde adamlar bardy arada. Ýa bir agdyny birikdirip barşalar äbede jüýbe bolup gatnaşmasynlar. Ýöne bir iş edemedi. Boşlan adamlaryň arasyny dyrp tirek etdiler, bomba düşen ýar edip. Onun diýme ýörük edilýär. Onu edir şu aýdyp dursak, o birine neme diýen ýalak bor. Onu wagt eden adamlar öýdüm düşünür. O men näme üçin şular çağıranda da yani bilet ekrana çıkaly näme deli neme diýse ýok diýenler. Evet. Görüp görün köpümüz. Bilip görün adamlarımız. Mene o tip adamlar bilen eger men yeme burada diýsem berbedirek diýmer bolýar diýmeýin. Onu goloyma getirjek adamlarym da gelip biljek adamlarym däller. O ýa-ni edepli bolan bolýarlar. O neme bolýarlar bolýan ýöne o zadyň ýokdugyny bilen oklar. Maňa tanıyan adamı berle meni. O oğru kezap diýedi. Ne yani çeviş o çavuş o beýlek nemesi var. Näme diýär o. Geç takkaly ýalak nemes. On men nirde görüpdir. O nirde nemedipdir. Kimdigimi näme bilýär. O şolar ýalak deme. Watan üçin, ýurt üçin, halk üçin birleşin nämedin diýip. Ne? Şonu niýdiňiz ýa-ni men nirden tanýar diýdiňiz-de. Şu çavuş mi, nahal mi tapawut ýok maňa adynam tutjak däl şoňa. Ýöne şol adamy men nirden tanýamşyn? Ýok. Meni nirden tanıyan? Men çağa kan çıkıp kaydan adam yurttan. Den nirden tanıyan meni? Yönü bir kartanı eline alıp durdu. Gözünem yumyada, ruçka bilen şey aylap, ay şu rayon ya, şu etraptır deyip tutuyada yol ötünüye. Şu yol ötünüde
adamlaryň çyrkak gaýdypdyr, adamlarynyň pulal gaýdypdyr, ferma şak diýip näme diýip. Sen meniň istoriýam bilen oga sen. Men şo Türkmenistanyň adamlarynyň näçe garyp adamlary bolsa şolara kömek edip gelýän şu da çenni pul mal alıp berip ýene men şu garyp halk görsem durup bilmeýän adam ya keselli ya yetim çağı görsem şu da çenni eden kömeklemim meniň tonna bolup gidenler şolaň neme kiftansylary bar men saklap otyryn şol adamlara din şu da çenni alan aylygym näme alanym bolsam halalca aýlyk alyp işledim. Şonuň deň ýarsynym Türkmenistany ekläp otyryn. Heni de çennem el çekemok. Kim kömek etdiýse şular ýalyk ýagdaýy rak kesel bolupdyr. Gospitalda ýatyr gaýrat etdiýse iň bolmanyna $100 $200 iýberýän men. Beýdiýsem oly üstün depeşe edebilir. Depeşe. Taparaga. Bir canım gurban bolsun. Men 10 ýaly adamyny nepravilny ýalňyş neme berýärler-de. Bu toslap tapmak yani töhmet ataňda näme diýende bolup durany. Dogry dämi? Yo näme gerek? Bedeli şo taýdan. Kim? Şonu gepin gysgasy bir zat etmeli, töhmet atmaly, milletin öňüne seni awraýdan düşürmeli. Olaň bar maksady bar plan şol. Sen ýol öten ýa barda sen gir bir owasyndan başla. Ýol öteniň iň bärki bir owasyndan başla. Oba, aylany gapy, kakyçyk, şunu tanaýanmy diýip. Sonra tanayan bamka, şu tanayan bar diýse, gelle ýüzüme tükür menem sen tükülüňe bogulup oturayyn. Çavuş, menem de taňa diýen şunu. Ha indi o çawuşy, çewişi goýuly, olaň näme üçin edýänlerini nämen aýdyp bereýin de. Şu ogry, jümri näme diýerler ha? O korrupsiýa barada kän gurrun edenler. Ýöne ýetäti korrupsionerler vardır. O ýetäti korrupsioner Berdimuhamedow'un däldir. Şu arada da gurrun etdik kemine bilen. İki kurs vardır Türkmenistan'da. Valutan iki kurs vardır. Dünyanın niretinde şoları yaraklat var. Amerika'da iki kurslu, neçay Amerika yaşap bilir. Türkmenistan 30 yıl yaşap geliyor. Onun devlet magazini, komers magazini vardır. O ne edip bolup biliyor. Yine şol ikisi bağa olsa, şu tayda 100% oğurluk olmalı. Başka da bolup bilen okta. Papır dileyen mi değil ya da. Onun üçüncüsü, yani birce deyip bir zat vardır. O ne emçim? Oğurluğun in ulu edilen yeri. O kalan hem oğurları, 1 milyon tane oğuru var orada Türkmenistan'la. Şolun hem mecenin koşup, yani bir rang başında bir adam vardır. Şolun hem mecenin eden oğurunu bir tapırda ediyendir. İnni şolora kontrolü dediyen Ministerstvo Finans vardır. Onun yörüyte dampredi vardır. Sadece alt barayan dampredi. Onun bir rang başlığı vardır. Bir jornallar vardır. Şol adamla tarihini, kariyerasını, şuat birdedigini, atlarını bilen Türkmen var mı? Ekrandan çıkıp bir zapar aýtdylar mı? Yine şol adamlardan üntü başka yerik çekme için sana oňa muňa üstüne yani it kuşkurlanyýarlyk neme diýerlerdi. Bize menden bir jan başlyk boldum. Türkmenistanyň pul awlak derýärlik. Ya men iqtisadiýatny koordinir etdim, men dampre etdim. Men bir 8 sanaklan minister var şolong biri. Özüm in hukuksuzu içinde. Men bir jogap berýän pudogmam ýok. Men birini halga başly iş alamok. Ya da brauda direktör verilemok. Ya kovmok. Men bilen bagly ýerim ýok.
ben ayrıldım onu tekli tane kallar. İşte şu gördüler. Ya çiller. Atlarını bilen var mı? Oğurluk edilen burada sorulur bunlar. Adını bilen adamım yoktur. Yönü bir tanıyalar. Şunun Mehmet'i bilen tanıyalar da. Ödem bunlar dervedici. Türkmençe adını koyuyorlar. Jurnalist demeler. Yani şu dervededen belli adamlar geçmelilerle. Şunu korumalı. Bunlar ne şoları koruyorlar. O Berdi Muhammedov ya da Niyadov yani iceberg'in üstündeki bir küçük bir gemidir. Yani perde. Yani oğurlar aşağındadır. Olurum hiç saat görmediği adamlar yok. Yetim. Beylekten yani ama diyeyim ben bu kuş kelle unitada uğurlap görür. Hiç saat görmedim. O yırmalak yırfırlı kastum verip o ata mindirip maşincağa mindirip Nemet Börden olu al şonu allan o getmiyor da. Yani yeğenleri daydaları olan uğurluğum beyleklen yanına yani film grubunu demedir. Teyelce de hatta. Yani çok ulu uğurlar öde köpüsü şunun diplomattır. Patolur. Onu ne için diyorlar? Şu çağlarını pullarını taşına çıkarmak için. Şotaydan. Onu şotaydan yürü diyorlar. Ben yürü diyorlar. Bir değil iki değil. Bir topur var. O içinde ben dostluğum var. Çağlıkta bilösönüm var. Öllü olur. Hem de cennet tevduğu vardır. Yani pasorstan işgallerinin yani pasorluğum 60-70% ön kutargaçtır. Zavskılattır, skılatçıdır, nemedir. Ve Türkmenistan şolun elinde. Şolun adını tutyan var. Benim yanına oturuyor. Bir tane yani şolun yaşayan şehirinin kaptanından. Tanıma diyalağım değil. Ne oyun şeyle oynuyor yani. Bulun kimliğini yuvaş tanarlar halk. Demokratiyanın adını tutan oluyorlar. Yani söz adatlığı bu arada bir de şu bolmasını istiyor. Yani o söz adatlığı birini tökme atmak ya ne etmek diyden dattal. Aşağıda cevap karşılığı var. Böyle erkin jurnalist çıkarıyorlar da. Siz ne aylık erkin oluyorsunuz? Şimdi şu sözün bağınızı ne düşünüyorsunuz? Birine hizmet ediyorsunuz. Bir taraf tutuyorsunuz. Onun ben erkin diyorsunuz. Bu kâri neyim şüpheli har diyorsunuz. O sözleri var yani demokrasi sözleri. Şunun yönü perde bulunuyorlar da. Söz adatlığı o da perde. Burada ediyen de adı görüntü burada. Yani ehli Türkmen samtık formülüyle de atıyor. İçinde düşünüyenim çıkar. Yıktık. Para komentarda söv yazıyorlar. Ağzından gelen diyardı. Son blog ediyen ama ine blog diye burada diyor ya hansızın demokratiyanız diye. Şu demokratiya sözünü ne mesela bolya sövsen molya mertebesine degsen molya deyip ile düşünüyor Türkmenimiz. Nişnamaydık geçmeli. Şu derecede Türkmenimizin ağını zayılap biliptirler. Şu derecede. Sözlerin manisini bilen oklar, sözlerin. Aydılyan sözlerin. O çağrını yakın manam değil. Yeme bulun yüzleri yok var. Normal adam komentaryadan da yüz adı bilen çıkar. Ana şunu bir şahsiyet bulsan adın bilen çıkarsın. Ben şu diyersin. Ben şunu realak adam, şunun alak pretensiyem var. Sana onu, bunu. Ben fikrim şunun alak. Sizinki bunun alak. Benki doğru ya da tenki yanlış deyip adı bilen. Asıl mesela adamlar ondan bunları yani cevap vermeli. Birinci soru. Sen kimdiğini bir ortaya çıkar. Cevabım çok doğru oluyor.
Bu atlar yok. Bunu yankı elbette attıramaydın oklu. Bu da alışıptırlar. Şeyle olmalı bu kan diyorlar. Şu şeyle bolmalı mı kadiyalar. Ondan bu çavuşları ne görürlü olayanım şu çavuşlar. Ve abi de tiyetini yutködüp Bravo. Ay. Onun şu da atlar halka görüyeden çavuşlar şeyle oldu. Biz ne için etmenlerle ya da ne görürlü de ne şolar. Men aydiyanna şu dün köpleşimde taýtdym şu çawuşa ýüzlendim-de sen erkek adam ha erkeksin. Erkek dip ýörsüň özüň 70 ýyl bäri. Näme üçin öz kanalyňda sesin ütgödüp 70 değil o yaştır menden 4-5 yaş küçük bolmaly. Ya bir tegel aýdýanna men. Men aýdýan sen şonça ýaşap sen özüň erkek kişi diýip ýörsüň spor edip biljek däl erkek kişi doglaňda erkek bolsaň ölüň çaňam erkek bolmaly. Soň jynyň ütgöp bermeler ol namartlyk edip öz kanalyňda sesi ütgödüp gelli käridi we diýe Angliýadaky Kakamrat Hydyrov diýe sesini ütgötmän öz sesiň bilen degsen erkek kişi sen çykdanym men ýalyna ýüzüň açdy erkek kişi bilen gürleşeňde erkek ýüzüň açyp gürleş özüň erkekdigini şo ýerde subut etmeli ol ekranyň aňarsyna sesini başga hil ses edip ona bir diýe muňa bir diýe o bolmasa o zatlar ol senin eger pretensiýaň barmy sen argumentli çykyş et gürle diskussiýa et sen dün köpleşigine de debeteler bilen çykanyda neme diýe beýdip diýe bir-biriňize tökmede atyp oturmaň At yana diýen zatlaryň hemmesini öldüre diýer ol. Ilka öz çykýa tökmede at diýe hemmelere. 7-8 sany adam suratyny goýupdyr ondan soň ertesi bir gün çykşydan 18 sany bolup duran sany ol ekrana sygmandyr oň ýartyny aýrypdyr. 16 sany bar öýdýän galan sygan nälerdi ekrana. Şunça adamlardan agent ýasap inni halkda da halkam bir neme pikir etmän bilýän bolsa şo giden adam agent bolardy. Şoň bir özi inni watançy yani diktatöre karşı birleşen oluyordu. Feodal atlarının nemeti, kahramanın yeni adam şoloryalar nemeni. O menin en gören dadım näme üçin öz sesiň bilen çykyp bilmedin sen? Birine bir dadyň gepin var bolsa, birine bir pretensiýaň var bolsa öz sesiň bilen çykdy, ekrana oturdanyň diýşolar sen. Sen plan pysykanny. Dünkü de näme diýär? Size töhmet atmaňyz besedin diýe. Ne diye gelli karis bilen Kakamrat Hydyrov bir-birine diýmedik zady galmady gaterbet zatlar diýdi. Olaň diýe eşder ýaller iki gulakly diýe eşder ýallerli. Ona menen diýe nisip bolsa men niýe rolik ýasap goýjak ne diýe. Mene ya ol töhmet atmak bolýar da. Ýene töhmet taýýarlaýan nip aýdýar da öňünden. Ole şarym neme Men mara ol çözüp bilemok şu adam mara hiç çözüp bilemok. Çözüldü ne etjek bunu? Sapara, o ýerde Murat Gurbanov soraw berýär. Hani diýe 1,5 ýyl diýe şu ada çenli diýe näme işler edildi, nämeler alınıp barly, näil üstünlükleri gazandyk diýe şular hakda aýdyp berýärsiňiz diýe oýun ýanky tutturdy, geldi Kariz diýdi. Murat Hydyrov diýdi, olaň adyny tutup geçdi-de. Şolaň üstüne näme etdi, bizim üstümizden näme etdi. Ay diýdi. Ondan ikilenci gedek Murat Gurbanov siz diýe soradan neme diýäňiz, temadan çykýaňyz diýe sorawlarmy diýe jogap bermediňiz. Ýene bir separ soraýyp ikinji gedek soraýar, ikinji gedek başga zatlar diýe-de. Ol görnüp dur da näme üçin şo kanala gellenini görnüp dur. Onam hiç kimin çağırıp getirmedigem görnüp dur. Özüni hötürläp getiren bolmaly, baran bolmaly. O löçarym doğru da aýtjak bolsa men şor ingrik bir kanalym ma diýmeli. Şonu ýani diýerdik görnýmeli. Onu ýani gidlenýändir öýdýär da. O çağdan bu kully moýunşalap. Şolya. Onun halkam inanmalymyşyn bulara. O töz adatlygyna karşı bolýan adamlar
o elmde ama yenileyendir, näme diýendir diýe o söz azatlygy miýdir. Sen o küýlek şoňa jogap ber. Töhmet atmaň diýe. Ol töhmet atmak birinji öýde başlaýar. Töhmet atmakdy. Birinji adamy öňe düşüren ol. Heme oğlu çağırayım bu çevişleri, çavuşları koyulu, bunları vatan bitirmeyen, demetmeyen, ne bir topor şu yurdun şeyde lokan büyüklü problemleri var. Şonun birinin yanına koyulaşıp bilen ok, şular. Yekecetini kaldıran yerlerim yok. O çödüğünü teklif ediyen yerlerim yok. Oruyunu da var yani adam değil. Onu bilmediklerini ol, başka da atlar uzun Nemed o halkın beyninde biraz çaykamalı, öngüm çaykalan beyin bulur. Problema, Türkmenin problema tiyalak güç neme bedbahtçılıklı problema beyli halklarda görünen oğum. Şol atları görmedik olup, bilmedik olup, başka attan görün ne diyorlar da. O Türkmenin ne kömür edecektin onunla. Sapara şoň üçin biz bar işimiz taşlap şu halkın gözüni açjak bolup oturarmyz şoň üçin. Bizim başga işimiz ýok däle. Ine şunu siz bilen gepleşige goşulalyň, gatnaşaýyn diýip işimden nagy 15 mindan ýeri gaýtdym. Ýetişjek bolup. Şu siziň sagadyňyz bilen 9-da çykmaly bolsak ýetişeýin. Amerika bilen wagtymyz 6 sagat, 7 sagat tapawut bar eken. Ondan şoňa ýetişeýin. Siziň sagadyňyz bilen 11 bolýar giýje. O şu at ne 12 ýary ne gürleşip oturýar. Şoňa ýetişeýin işimden hem ýer gaýtdym. Şoň ýalyk bir boş adam däle. Ýöne şu barjy bolluğundan şu halka düşündürecek bolýar, wagt tapjak bolýar. Bunu oğlu çarını düşünmeseler bolmaýar teväbi. Şu geçen bilen yüzleşmeden, näme bolanyny bilmesen, şunu çözüp bolmaýanyny düşünmejek bolýarlar da. Düşünmejek bolýanyň hem teväbi aňyrtynda bağda ýok da. Ýani ilim bilim terbiýe diýilen näme ýok. O şu wagt ağaç bolsa çörek adamlar ağaç çöreğin urrun ne deli diýerler de. O taňa çörek tapyp bererler, o çöreği ilk tutarorsun. O ertirýeni de gerek. O bir onun seni biri haçanaçen eklemeli. Taňa agyna çörek berip. O sen öýdüň kärli, hünärli. O bir zat yaradyp döredip gören adam bolmaly. Elmden başka bir yerinin hataını yaşamalı. O başka bir yerini yaşayacak adamın kim olmalı? O biri işlemeli, sen derenge burada yaratmalı, döretmeli. O sana vermeli. O neyle böyle şunları olarak düşünce var adamlarda. Devlet orada vermeli yeni alak. O sen ne? O ben kârım yok, ben başarım yok diye. O kim bunu yakar? Bizim okut modlar diye, Mehmet Medler diye, onu da bir gün ekerteler. Hani senin yenin atan mektebe neyem çiliyor ya. O mektepte neyem olayanı görün o. Ne şu Türkmenistan'ın mektebi var. Onun üniversiteleri vardır, institutları vardır. Şuraya alak bolundan hiç olmanı peydalıdır. Hiç düğünden olmanı. Onun ne şu an dünyanın bilgisi şu internette de dünyanın bilgisi. Ne ministerstvosu veya aratnaşık ministerliği olayım. Ne şol adam yeni, şu taydı işleyen adam olsam. Ben hukukum yok da deyip o bahane etmek mümkün onun. Şolary ne halkın ganim düşmanları şolary. Sen adamları iň bolmandy muallimler ne şu ýagdaýda ne. Ýöne dünýä saňa debet dura. Şu näme ýol goýuňdy. Bilgi, şu taýdan alyp bilýär adam.
yaşlarım, çağlarım, hünermentlerim, internette hem medat bara. Şunu etmese de millet dünya bilen aya uydurup bilen nokta. Onu bir ettiren noktalar. Bunu ne kerkim? Ne araatnaşık minister kim olsan, ne eşit haydi kulağımdan eşitleyen olsan. Senin değirliğine yakarlar ertir. Senin ne 4-5 milyon halkın o bilgisinin önündeki büyüt. O sen elinde değil, deme değil, o zatlan geçerliler. Sen şu tayda otur mu? Sen borcun şol. Cevap karşılığın. Yani beyleki vazifedeki adamları yalak. Onu beden okur. Her zadın öz cevap, personal cevap karşılığı vardır. Yok orada demet görmeliler. Onun yani bir tamsığı yengil lahallini yongdan koyup durulur. O kağıt kastımcık, o maşincik, o da gitar soğut verip şey ağlap demet böyle. Dövranım şular sürüyor aşağıda. Halkın bilen ok, bildiren okları başka da adın gurun ne diyendirler. Türkmen'in yağdayı oluyor katı kıyın. Bunu enten yürü edip çözecek diyen adamlar vakan çözülmüyor. Bunu çözüm bulun ok. Türkmen'in ne son kudur. Bunu Son çözdürmeye, hata para, son çözdürmeye. Şu adam çözmedi katıklayın. Ya spesialitler ya şurada atları uğrayıp böyle adamla öldürür. Bir 7-8 bilen gülüşüp görse. Ne yapıp çözecek diye çözmek mümkünçülüğü yok. Tort diye. Hakiki şu an çözecek adamlar baka çözeyenlere ruhsat vermeliler. Yol vermeli, yol vermeyecek bolyanlarken, çözdürmeyecek bolyanlarken. O tebe var. Yani cevap vermeli. O lüstrasyon sözünün ağuşulan korkusundan Huday daklasın üstüne hücum ediyorlar. Hicesine düğüşüne girip yatırıyan neler o söz? Ağır söz olur. Neyme? Şu yurda saparağı bolle deysek mi ka? Bolya. Min mara goşkutuk bilen guturayın onu. Şeyde mi? O tuğulu mu sen? Sonku da orada goşku okuyan oluptun. Goşku yediyen oluptun. Çavuş olmadık olsa goşkum yazılacak da lekin saparağı. O her bir şehirde hayır vardır. Öyle. Hani oku. Küplet okap bereyin. Yolu tönün düzününü gir bir ovan oyunun kapı takıp sor bar mı tanan bir yüzden. Ağzına ak gelse de samra otir yalanı. Gök gelse de park etmez plan da olsa bolanı. Alkaş deyip at takyan bir biçare zinanı yegenlerden haber ver avat yali hamana. Mart ayının sonunu çıktı orta biçilen töhmet barın atmağı komandası geçilen. Sağa solu ağzırıp stardı birinci çeynilmeyen çöp atlı nevelli bir yadıcı. Şu yerde bolle deyin. Tuğulu mu oğlu sene demek. Gömrü yatana gelin. Ay şu kaverlerine tan arkasına itmeli. Şu dağıtları yazdır yani. O her bir şehirde hayır var diyen de Türkmen de. Hıcı veriyen adamlara, hıcı verdiren adamlar var. Şurada tan arkasına itmeli. Yoksa yazılacağım değil ki bunlar. Bolya köp tavol çağıranız için o. Bolya. Tavolun dağılıkta görüşelim. Sağ olun vatandaşlar.